Men Mary etrabyndaky 22-nji orta mekdebiň iňlis dili mugallymy. Şu mekdepde ýerleşýän Akbaýyň taryhy muzeýiniň ýolbaşçysy Täçmyrat Annalyýew. Biz şu günki Akbaý obasynda ýaşap geçen belli şahsyýet Atda Pendili hakyndaky ýazgymyzy dowam edýäris. 1920-nji ýylda doglup, 1994-nji ýylda Akbaýda aradan çykan özüniň täsin hereketleri, häsiýetleri, täsin tebipçilik endikleri bilen özüni tanadan Atda Pendili Hojamma ogly hakyndaky ýatlamaly ýazgylarymyzy şu 22-nji mekdepdäki muzeýden başlamagy makul bildik. Sebäbem, şu biziň mekdebimizdäki muzeýde ýaňky Atda Pendili hakynda örän gyzykly maglumatlar saklanýar. Şol gyzykly maglumatlara mene meň häzir ýanymda men size görkezeýin. Ine şeýle özüniň nomerleri bilen 421-nji nomer bilen ine şeýle gidýär ine 422-nji nomer bilen şeýle Atda Pendili hakynda gyzykly maglumatlarymyz biziň muzeýimizde saklanýar. Islendik adam islendik wagt gelip gyzyklansa, biz şu adamlara şu maglumatlaryňyzy okap bermäge, tanyşdyrmaga biz mümkinçilik döredýäris, islendik gyzyklanan adam barada. Ana, şeýle-de bize şeýle taryhy şahsyýetleri ýatlamaga, olaryň mirasyny öwrenmäge, olary köpçülige giňden ýaýratmaga mümkinçilikleri açyp beren Hajy Arkadagymyzyň janynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzyn bolmagyny, belent başynyň aman bolmagyny dileýäris. Şeýle-de taryhy şahsyýetleri taryhy täzeden dikeltmekde bitiren uly hyzmatlary üçin, taryhymyzy, mirasymyzy dikeltmäge giň mümkinçilikleri döredenligi üçin ine hormatly Prezidentimiz Arkadagly Serdarymyzyň hem hem janynyň sag bolmagyny, başynyň belent bolmagyny, işleriniň rowaç bolmagyny şu bütin şu ýygnanyşyga gatnaşýan kollektiwiň adyndan arzuw edýäris. Asyrlaň çuňundan gözbaşyn alýar döwletlilik ýörelgesi türkmeniň. Arkadag pähminden belende galýar döwletlilik ýörelgesi türkmeniň. Milliligimiz göýä zynjyrly halka, Dowam edip gelýär arkama-arka. Zähmet, ylym, bilim, dostluga sarpa, Döwletlilik ýörelgesi türkmeniň. Arş üstünden, zemin çuňundan gaýnap, Çykan däp-dessuryň kämilin saýlap, Kiçisin hormatlap, gojasyn sylap, Döwletlilik ýörelgesi türkmeniň. Sen alsaň ine. Özüň görkez-de düşündirişdir ha. Bolýar. Ine şu taýda şu jaý bardy. Şu taýda jaý bardy. Agzy şeýläk bakyp duran bir ýekeje kepbedi. Şu taýda talşyň işini onsoň şu taýlary durşuna üzümdi. Bu taýlaram garaly alma bag. Ýöne şoň şu üzüminiň içinde, joýaly üzümiň içinde eger, eger, eger dişini çykarady ot ýokdy. Şeýle bagban adamdy kakasy Atda. Ana şu taýda Hojam bagany şular ýaly bolup ýaşady. Onsoň buň aňyr ýany, talyň aňyr ýany bilen şeýle ýap geçýärdi. Onsoň bu taýlary ürgün çägedi. Ony nä Täçmyrat sizem bilýäňiz. Ilk-ä uzyn çägedi. Soňam bölek çäge bolýar, sygyr goşulýardy. Onsoň bular şu taýdan neme etmän, soň Atdaň öz rodnoý ejesini-ä bizem görmedik. Soň Hojambaz kakam soň bir aýal aldy. Ýöne ony bilýär. Onsoň bular şu çägä çykdylar. Häzir men şo taýdan hem görkezeýin jaýyny, bolan kepbesini. Aý şu taýlardaky üzümler dagy biziň hem göz öňümizden Ana aýt, şony aýdýan-da, şol özem nähili üzüm ol? Şol Gurban kakam bilen men geldim, biz oglanrakdyk welin üzüm almana ol bor diýdi. Özi bir Hojamma kakamyň özi bir bir hili agras adamdy-da, gaty ýüzi agyr adamdy. Şeýle üzümini şeýdip aldyrtdy, birjigini ýolyp berdi ol-a sähne bedräni dolduryp dur-da. Şeýle-de, şoň Şoň ýaly üzümi bardy şoň. Haýran Özem galan durşuna üzümleri özem bar. ýekeje özi ýetişdirýär şony. Şeýle daýaw adam, gaty. Bu hormatly adamdan Atda Pendili Hojamyň ogly hakyndaky ýaňky muzeýimizde saklanýan esbapdan men size käbir bölekleri okap bereýin. Soň maglumatlary. Atda onuň hakyky adydyr, Pendili onuň lakamydyr. Pendili, bendili Allanyň ýakyn bendesi diýen manyda. Atda 1920-nji ýylda Mary welaýatynyň Mary etrabynyň Akbaý obasynda eneden dogulýar. Atda Pendili Akbaý obasyna ilkinji göçüp gelen buzawlar tiresindendir. Atda Pendiliniň kakasyna Hojamma aga diýýärler. Hojamma aganyň kakasyna Gurbansähet aga diýýärler. Gurbansähediň iki sany ogly bolupdyr. Olar Kel aga we Hojamma aga. Kel aganyň Hommak we Hangül diýen ogullary bolupdyr. Hojamma aganyň bir ogly we iki gyzy bolupdyr. Onuň ogluna Atda Pendili diýipdirler. Gyzlaryna bolsa Ogularaz we Akgözel diýipdirler. Ogulbibi gelneje Atda Pendiliniň ejesidir. Ogulbibi gelneje Akbaýdan, gyzyllar tiresinden Yky pälwanyň, Gurt aganyň, Şamyrat aganyň, Dürhan aganyň aýal doganydyr. Essalawmaleýkim hormatly adamlar ynha şu gün Atdaýegen barada ýazgy etmek üçin şu wagt çagyrypsyňyz sag boluň. Sag boluň. Köp minnetdar. Ýegen baradaky maglumat men öz bilýänlerimi aýdaýyn. Jan Atda Pendili meň jan ýaly ýegenim. Atam Yky pälwan, şoň aýal doganynyň çagasy. Hawa, mydama öýe-de barardy ýaşulyň ýanyna. Baryp oturyp gaýdardy. Ýyldap Mehmet barada-da. Hawa, ýaşulyňam ykjamrak adamdy-da ol. Tallardan şu pirsap bolaýjaklaryny şu agyla söýäp-söýäp örürdi. Onuň ýegen pahyram zol barardy-da, şondan bersene diýerdi baryp. Menem ýaş oglan o wagt ýetmişinji ýyllaň gürrüňi-dä. Bar, oglum, ýegene ber, bir pirsap ber diýse, men şu bilgeşleýin şony gyşygrany bererdim-dä. Ýok diýip, götünjekläp neme ederdik baýa. Köseme ýegen, köseme diýip kakam, onuň an özüň saýla diýerdim-dä. Onuň onuň içini dörüşdirip alaryp-da, bolýam diýsem, bir belli gülküsini edip baýa begenip gülüp, şat bolup giderdi-dä al. Toý bolsa-da, ýas bolsa-da, öňünden bilerdi baýy, oňa aýandy. Meňem, meňem dişim agyryp şol peýda tapan nemämi aýdaýyn. Men-hä biriniň ýekesi bolamsoň bar-a, zol dişim agyrýardy-da. Ol agşamda, esasy agşamda başlaýar diş agyry. Ol bir gün ýegen geldi ol. Ýegen şuňa bir diş agyra bir ýazyp bersene diýdi ol. Atda ýegenmi? Atda ýegene. Onuň maňa soň list getir diýdi onuň. Tetraddan goşa list getirip öňünde goýdum bolsa uzaboýuna açyp dikligine şony dolduryp ýazdy. Düşünip bolanok ýöne bir garynja ýörän ýaly hatda. Onuň menem telpekli bolamsoň çagalykdan telpekli-dä kelle. Şo özi gysdyryp berdi telpege. Aýyrmady şuny diýdi. Şondan Hudaýa şükür şondan soň ugrun gaçýagym dişim agyrdy. Ana men ýegenden peýda tapan men. Atda Pendiliniň Ogularaz diýen aýal dogany Wekilbazar etrabynyň Nahsatan obasynda durmuşa çykýar. Ogularaz ejäniň ýan ýoldaşyna Durdymyrat aga diýýärler. Durdymyrat aga we Ogulraz eje öz obalarynda uly hormatdan peýdalanýan maşgalalaryň biridir. Durdymyrat aga bilen Ogulraz ejäniň çagalary häzir Nasatan obasynda ýaşaýarlar. Atda Pendiliniň beýleki aýal doganyň ady Akgözeldir. Akgözel eje Agaltyn obasynda durmuşa çykýar. Onuň bir ogly bolýar. Şondan soň Akgözel eje agyr kesel zerarly aradan çykýar. Akgözel ejäniň nesilleri häzir Agaltyn obasynda ýaşaýarlar diýen maglumatymyz bar. Atda çaga döwürleri ýüzi tegelekden ak ýüzli owadan çaga bolupdyr. Ejesi Ogulbibi gelneje Atda beýleki adamlaryň göz diliniň degäýmeginden gabanypdyr. Ony köpçülige kän çykarmandyr. Gününi sanap ösüp barýan Atda birden bir dert degen ýaly bolupdyr. Atda gijelerine ýatman üznüksiz aglapdyr. Ejesi Ogulbibi gelneje başga hiç zada eli degmän, sallançak üwräp oturmaly bolupdyr. Şol döwürlerde Atdany barladyp saglygyna sereder ýaly lukman hem bolmandyr. Garny nahardan dok çaganyň sesini goýman üznüksiz aglap ýatmagy ejesi Ogulbibi gelnejäni we kakasy Hojamma agany uly alada goýupdyr. Atdanyň kakasy Hojamma aga oba adamlaryndan eşiden maslahatlary boýunça Atda dürli däri-dermanlary edipdir. Ýöne edilen emleriň hiç biri hem özüniň peýdasyny bermändir. Aý-gün geçip durdy. Ýaşajyk Atda günsaýyn ösüp ulalyp barýardy. Ýöne Atda ynjalyk bermeýän bir düşnüksiz zadyň bardygyny Ogulbibi gelneje we Hojamma aga aňypdylar. Ýöne bu ahwalaty köpçülige aýan etmekden saklanypdyrlar. Wagt geçip durdy. Günlerde bir gün Ogulbibi gelneje nahar-suw aladasy bilen daşaryk çykýar. Gije-gündiz sallançagyň başynda oturyp ýadan Ogulbibi gelneje nahar aladasyny azaldyp, yzyna öwrülip gelse, gözüniň görýän zatlaryna ynanyp bilmändir. Atda aglamasyny goýupdyr. Ol sallançakda arkaýyn uklap ýatyr eken. Sallançagyň bolsa özi üwrelip dur eken. Dogulanda Akbaýda dogulan, Sallançagy üwrelende duýulan, Baş ujunda eziz Gurhan goýulan, Pirler yşaraty Atda Pendili. Ogulbibi gelneje uzak wagtlap sallança üwräp, gören görgülerini ýatlap, indi hem Atdanyň başyndan hemme belalaryň geçendigine begenjekdigini ýa-da aglajakdygyny hem bilmän daşaryk ylgapdyr. Ol şol ylgap barşyna mellekleriň aýagujuna çykypdyr. Şol ýerde hem Akybaýda uly hormatdan-sylagdan peýdalanýan, ylymdan-bilimden ýüki ýetik, obanyň toýuny-ýasyny sowup ýören Hojam aga duş gelýär. Oglyby gelneje Atda bilen baglanyşykly bolup geçen bu wakalary oňa gürrüň berýär. Hojam aga Oglyby gelnejäniň ýetişip bildiginden aýdýan gürrüňlerini dykgat bilen diňläpdir. Şonda köpi gören Hojam aga Oglyby gelnejä şeýle diýipdir, Wah, Oglyby gelin, Sen Atda hakyndaky bu gürrüňleri başga adamlara, hatda maňa-da gürrüň bermeli däldiň. Sen örän ýalňyşdyň. Atda Beýik Taňrynyň nazar salan adamsydyr. Atda halatly adamdyr. Atda hakyndaky bu wakalary il-güne ýaýmak bolýan däldir. Indi hemme boljak iş boldy. Atda mundan beýläk diwana bolup gezer. Onuň adyny Atda Bendili diýip tutuň. Ol Alla ýakyn adamdyr. Atda Bendili hiç wagt aç-hor bolmaz. Onuň yrsgy öz üstüne geler diýipdir. Tüwelemene morumlarymyz gowy zadyň öňüni başladylar-da. Pendili hakda, Atda Pendili hakda şuňa bir gowy zat çykarar diýip, çykar. Şuňa haýyş etdiler. Hawa, özüm şu Akbaýdan, hawa, sekizinji klasdan bäri goşgy ýazýan. Tüwelemene Pendili diýseler göz öňüme gelip dur-da nähili adamdygy. Ony häzir goşgymda-da aýdar. Ine, oglanlar agalam gowy zatlary aýtdy. Atda Ependili öz ýegenine, onnoň şu bir ýaňy Nurýaz kakam aýdan bir sözünde, Bişagyrda ene garynja ýazyp ýazýar diýýär. Ol arap gatyny hiç wagt açybam görenok, ýöne ol Hudaý berýär-de o zatlary. Keramat ol. Sallança öwrenilmegem ol Hudaýyň beren keramaty. Bizi obamyzda dogranam biz üçin ullakan bagt ol. Biziň şu obamyzyň şo zatlary ýatlap mollumlara ullakan sag bolsun aýdýan. Häzirem şoňa ýazan goşgymy aýdyp bereýin. Bu size bir bizden sowgat bolar. Atda Pendili diýen. Toýlarymyzda elini çarpyp sereden, ýüreklerde mydamalyk ýer eden, el, ýelden, günden gorap gezdi ýaradan Akybaýda yz galdyran Pendili. Ynha donun çyzgap dur ol biline, Keramatly taýak alyp eline, Seredip dur, gelin geljek ýoluna, Toýlaryň şaýady bolan Pendili. Ýaranok diýip dur aýal doganyň, Başarsaň derrew git bar-da soragyn, Hudaýa, pirlere uýgun ýöregin, Iliň hyzmatyny eden Pendili. Sallançak üwrelip ýalança geldi, Aýagy ýalaňaç gezmeli boldy, Elinde taýagy, gyrmyzy donly, Şeýdip gözümizden uçan Pendili. Şondan soň Atdanyň adyny Atda Bendili diýip tutupdyrlar. Soň-soňlar oba adamlary ony oňat görüp hormatlap Atda Pendili diýip ýüzlenipdirler. Atdanyň ýigit çykan ýyllary Beýik Watançylyk urşy ýyllaryna gabat gelýär. Atda ähli. Akbaýlylar ýaly oba hojalyk işlerine ýakyn kömek edipdir. Atda hemişe şadyýan bolupdyr. Oba hojalyk işlerinden ýadan adamlara özüniň täsin oýunlary we ýönekeýje tanslary bilen hezil beripdir. Atda öz kakasy Hojamma aganyň hem ýakyn kömekçisi bolupdyr. Melleklerindäki üzümlere ideg etmek işlerinde ýeňilräk işleri ýerine ýetiripdir. Ömrüniň soňky ýyllarynda Atda Pendili Akbaý bilen Mary şäheriniň aralygyndaky obalarda aýlanyp, birnäçe toýlarda bolupdyr. Ol toýlarda el çarpyp, iki ýana ylgamak bilen öz täsin tanslaryny ýerine ýetiripdir. Hiç kim Atda toý ýa-da pataçylyk bar diýip aýtmandyr. Haýsy obada toý ýa-da ýas bar bolsa, ol zatlar Atda aýan bolardy. Ir bilen turup ýola çyksaň, Atda öz başyna gepläp, Ol ýerde toý bar, şoňa gitjek diýip barýandyr. Men şu obanyň ýaşaýjysy Ýusup Allamyradow. Hawa, Allamyrat agam. Men şu goşgyny Atda aga, Atda Ependilä ýazdym. Rowaýatlarda aýdylyşyna görä, Atda ýaş çagaka ony sallançakda ýatyryp özünem üwräp onuň ejesi eltisi bilen nan bişirmäne çykypdyr. Olar nany bişirip gelenlerinden soňra sallançak sallançakdaky bäbek üwrenip ýatan ekeni. Ony gören ene, Waý muny kim üwredikä diýipdir. Atdanyň. Iki elti nan bişirmäne duran Hydyr ata gelip bäbegi üwrän Ogulbibi eje galypdyr haýran üwrelenine sallançak Atdanyň. Şondan soňra ol ýaraman başlapdyr, enesi ökünip barmak dişläpdir, dabanlar gyzyp süňňi üşäpdir, waka ile aýdylansoň Atdanyň. Näbeletler oňa haýran galypdyr, aýagy ýalaňaç diýip gülüpdir, taýagy nämekä çopan sanypdyr, ili haýran bolup galdy Atdanyň. Dişiň oňat bolar diýip güwäli, aýdar Atda kaka dili dogaly, çagyrýar diýip, oň habary bar ýaly, sözlän sözi keşbi galdy Atdanyň. Atda geçdi, aýak yzy bar ýolda, köne sana keşbi galandyr ilde, Gysga doga kyldy, ylymsyz dilde keramaty aňyrdandyr Atdanyň. Gelnaljyny garşylady şapakly, özi binesipdi, buýra telpekli, gyşyn-ýazyn ol ýalaňaç aýakly, şatlananda şohy galdy Atdanyň. Ogly-gyzy galmady oň yzynda. Merhum görse ýaş göründi gözünde, Sözlän wagty ýalňyş bardy sözünde, Dürdäneden däldi dili Atdanyň, Pyýadalan ýoly galdy Atdanyň. Ruhuňyz şat bolsun Atda kaka ahyrýetiňiz aman bolsun biz bu zatlary geljekki nesiller üçin hem-de siziň adyňyzyň geljege ýaň salmagy üçin beýan etmeli bolduk. Atda hiç wagt galyň egin-eşik ýa-da ädik geýmeýärdi. Egnini gysýan eşik ýa-da aýakgap geýmezdi. Atda öz hoşuna, öz başyna erkin gezýärdi. Ol gyşyn-ýazyn aýakgap geýmän, aýakýalaňaç gezerdi. Oba lukmany Myrat Hallyýewiň aýtmagyna görä, Atda bir gezek gyşyň sowuk günleri üşäp sowuklapdyr. Şonda gyzgyny ýokary galyp, özüni bilmän ýatyrka, Atda dümewe garşy sanjym edipdirler. Şondan başga hiç wagt Atda näsag bolmandyr. Aýagy ýalaňaç, tomusam, gyşam, gezip ýörkä Hydyr atama duşan, ömrüne elleri taýakly gezen Erenleri gören Atda Pendili. Atda Pendilde täsin tebipçilik endikleri hem bardy. Diş agyrdan kösenýän adama Atda bir bölek kagyza galam bilen ýazgy ýazyp berse, şol adamyň diş agyrysy derrew aýrylardy. Şeýle täsin tebipçilikden peýda tapan adamlaryň sany ýüzlerçedir. Salowmaleýkim gadyrly adamlar. Şu günki ýygnanmagymyzyň sebäbi Atda kakam pahyry ýatlap şo barada aýdyljak gepler, gürrüňler, bolup geçen zatlar şolar barada gysgarak menem özüme degişli zadyny gürrüň bereýin. Galyberse-de Atda kakam bilen Şu obada doglanymyz bäri goňşy bolup ýaşaýas. Bazam goňşusynyň gelýän gapdalynda. Hawa, kakam Bahyra şu dogany ýazyp beripdir, irräk, näçenji ýyllardygyny bilemok. 70, segseninji ýyllaryň ýazgysy. Ýöne şu zatdan Kakamyz bize peýda etdi, menem şu wagt çagalaryma, agtyklaryma peýda edýän, ulanýan. Näme ulanýaň? Dişleri agyrsa, şuny bir üç gezek sylap etýän, bir sadaka edýän, iň bolmanda köke aýdýan. Onam aýat okadyp bir paýlandan soň ýöne muň täsiri bada täsir edýär. Ýöne hawa diş agyrysyny aýyrýar, çaga arkaýyn ýatýaram. Özüm-ä dişim agyryp, menem irräk baryp kösenýärdim. Soň aýyrdy şu dogalardan soň. Hatda kakamyzy ýatlap, käte aýat okadýas. Galanam ine şuňa bagly. Diş agyrsa ýazýar arap hatyny, Açyp görmese-de kitap gatyny, Hoja Ýusup Hemedanyň atyny Münüp haja giden Atdapendili. Men Daňatar Nurgeldiýew, Mary etrabynyň Hakykat daýhan birleşiginiň Akbaý geňeşiniň ýaşaýjysy. Biz kiçiräkkäk şo Atda pälwan bilen bile önüp ösdük. Şol gapdal goňşymyz bolansoň, biz olarda oýnaýardyk, olam gelýärdi. Şonda bir dişim agyrsa, Şoňa aýdýaň ýoluna welin, şonda şu haty ýazyp berdi. Bärik bakdyraýyň bärik. Şu eliňden keminden tut bärik Şu haty ýazyp berdi, doga diýip welin, aý tüweleme şol dişim agyrmady. Şondan bärem şo ýanymda saklap ýörün, prawamyň içinde goýup saklaýan. Onam bir şu obaň mollumlary bir şol barada Atda Pendil barada. Atda Pendil barada bir bir döredijilik işini etjek bolýas welin, bize kömek et diýdi. Menem bir kiçiräk bile önüzem soň ot häsiýetini, zadyny öwrendik, bilýäs. Bir şeýle üýtgeşik adamdy ol, bilemok. Alla tarapyn berlen adam. Şondan bärine şu nemäni saklap ýör. Bu maňa ýamanlyk edenak, zyýan edenak. Şu bir özümem sungat nemesi bilen iş salyşamsoň men şol ynanyp, şol köp ýanymda saklap neme etdim bir. Çagalaryň dişi agyrsa-da paýyrlanan şonda. Çagalaryňa-da dişleri agyrsa. Hawa şuny şeýdip başyndan aýlaýýan-da. Çagalara-da. Hawa, şol nemesi. Şol Izäjany okamaly diýýär. Diş agyrsa diýýär, ony ony. Şol bir Izäjany okap etdim, şuny neme edýäň ol bir hili bir şo aryňam dowasy, diş agyry hemme zadyň dowasy bar eken-de. Biz indi öwrenjek bolýas. Indi bilip düşünýäs diýýäňiz. Hawa. Ine şu Bir näçe aý men şol Segsenden aňyrda şu. Segsenden aňyrda ýazyp beripdir. Hä, segseninji ýyldan aňyrda. Hawa, onsoň Hommak kaka pahyr aýdardy, Aý, sen gowy bolýar şu diýip. Menem şäherde bolamsoň, gelýärdim-de käwagt. Maşyna-da mündürerdiň käwagt-da. Hawa, öňüne mündürip, getir, eýläk-beýläk äkidýär. Kese ýaga, gurultaýa, zada bir gidýär eken-de. Onsoňam oň bir nemesi bar, Täçmyrat şol, ine, mysal üçin, seň aýal doganyň zadyň bolýar-da indi, kesel. Onsoň şoňa baranyny ol gepläbilenok, ýöne baranyny zadyny düşürip, enem pahyr düşürip, hä, Aýbölege bardyňmy sen? Ýa Magözel gelnejemem şoň ýer çalşylan-da. Şol zatlary bilip bölege gelýärdi ol. Aýdyp gidýär diýýäň. Aý, ol adam. Gaty berlen adam ol. Aý, ony tirsegine galdyrmak üçin edip bölen işler ana şu zatlaryň hemmesem. Gaýrat ediň. Hawa, jaýy jennet bolsun. Hawa, bir. Ýatan ýeri ýagty bolsun diýäýerin. Olar paýtaga bar, onam neme edipdirler. Ýylan çaraga bar, şolar zatlary ýazypdyrlar. Diska çykardyga diýýär. Şonam bir alyp gaýyp bir göreris-de, sizem bir gaýrat edip, bir soňuna çenli bir dynsaňyz bir halk üçin, adamlar üçin, Watan üçin gerek zatlar-da. Hawa, tamam. Hakyky biziň şu Watanymyzda bolan-da. Hawa. Size-de bir disk sowgat bereris nesip bolsa, gowy diskden birini göreris ana. Bolýar. Men Akbaýyň ýaşaýjysy Hudaýberdi Rejeballa. Umuman, Ata kaka barada häzir gürrüň edip otyrlar. Ýaşulular ýörite aladasyny edip, hawa. Doga-dilegleriňiz kabul bolsun. Ýatlamak gowy zat ýaşulyny. Men mundan peýda tapdym Ata kakadan. Bir gün oglankam gaty ejir çekdim şu diş agyrdan. Onsoň kakam aýtdy sen diýdi kösenip ýatma diýdi Ata kakaň ýanyna barda aýt diýdi. Elime-de akyl akyl stawka beripdäni sen şuny ber-dä diýdi aýt diýipdi. Aý onsoň menem okuwa gitdim. Okuwa gidip, okuwdanam gelýärkäm ýüzümiň ugruna dogrudanam Atda kakam gabat geldi. Men oňa soň diş agyrdan ejir çekýän, kösenýän. Atda kaka maňa kömek et zat diýip aýtdym. Olam onsoň jübüsinden derrew döşdürtdä kagyzjyklaryň zadyny alyp, ruçka bilen ýazyşdyryp berdi-de maňa. Onsoň men ele aklyjak berdim, zat etdim, arkama kakdy-da, Baryny diý, dişiň agyrmaz diýipdi. Aý onsoň şondan soň dişime gowy hemaýat etdi, peýda tapdym. Häzire çenlem ýatlaýan. Hawa. Siziňem ine oglanlaryň aladasyny edýär eken, bulara-da sag bol, Taňry ýalkasyn hemmäňize. Hawa, doga-dilegleriňiz kabul bolsun. Hawa. Näme zatlar bilip bolanok, öli aýan diýýär, güman diýýär. Ata kakaň ruhy meni ýatladyr diýip töweregimde şat bolup aýlanyp ýören bolmagam mümkin. Hawa, doga dilegleriňizem kabul bolsun hemmäňiziňki. Kamera size-de hemmäňiz. Peýdalanýar, Hawa, hawa, oňat, hawa, Hudaýa şükür. Hawa, gaty gowy. Ha, dişimem gowy, häzire çenli meň dişim oňat. Hawa, Ata kaka hakda ýatlasaň ýatlaman zat kän, ol bir hydyr gören adam, gaty. Toýlara gelip toýlarda-da tans eder ýörer zat. Ýa-da bir hä, täsin nemeleri bardy ol gar gyşyna galyna dagam aýakgalanç aýlanyp ýörýärdi-de. Şu wagt şo bir suraty bardy babala alsaň gaty täsin adam. Bar hemmenem aldym. Aldyňmy? Hawa. Mana oňartdyň bolsaň bar. Uly iş etdiň. Ugruna bolsun şowly bolsun. Hawa bolýar. Atda Pendiliniň oba toýlarynda bolup, öz tanslary bilen toýçy märekä hezil berşi hakyndaky wideo ýazgylar häzir hem oba adamlaryna ýadygärlik höküminde saklanýar. Häzirki wagtda hem Atda Pendili hakyndaky ýatlamalary Akbaý obasynyň toýlarynda we märekelerinde eşitmek bolýar. Ejem Meň ejem şu. Hä, hä. Biýem ýok boldy, olam ýok, biýem ýok. Indi 14. 14 07. Kança diýýäň? Hatda öz ejesi Ogulbibi gelneje we kakasy Hojamma aga aradan çykandan soň öz doganoglany Hommak ussanyň öýünde ýaşady. Täçmyradyň hem elleginiň aýak ujy boldy. taýda-da bir bölek çäge bardy. Ikisiniň arasynda ýol bardy welin, edil şo çägäň üstünden-de siziň ýurt ýeriňiz düşdi, şeýle-dämi? Şu taýda. Onsoň Atda kakamyň özüniň şu taýda bir jaýy bardy, ine, edil şu taýda ýerleşýärdi. Ine, bärik şu taýda. Şular ýaly ýekeje jaý, agzy bärik bakyp duran bir işikli jaýy bardy şu taýda. Onsoň jaýy bardy welin, şu taýam çäge bolansoň, şoňa Homma kakam şoňa ana hol ýaňky ana hol orta agaç bar-a. Şoň dört düýbüni ekdi, bäşinji düýbem ine şu ojar bolmaly. Ine hol ojar. Bäşinji düýbem şol ojar bolmaly. Baglaryň biri şu ojar, şu ojar bolmaly. Onsoň şo güni Atda kakam irden Gün dogandan soň şeýläk gidip ugrady ol yraň-daraň ýöräp ugrady onsoň bizem ony yzyna gaýtardyk nirä barýaň diýip onsoň şu taýda düşek ýazyp ýatyrdyk şony şu ojagyň şanyna ýatyrdyk welin a ýatyr özi gepläp ýatyr zat edip ýatyrdy onsoň bir hili agşamlygam neme etdik nanyny zadyny iýdi neme etdi welin ertirden soň haýallady şu ojar hemme kölege näwagt gelseň kölegesi bolýardy uly nemesi bolan onsoň ertirden soň Irden bir hili neme etdi-de, haýallydy, et şuň üstünde jan berdi şol. Şu ojagyň yşagynda öz nemeden ojak. Şuny suwlaýardy şoň özi käwagt käwagt. Şo baglaram bedreli alyp, o ýapdan suw alyp, ot ýap akýardy. Şonda şuny suwlaýardy özi. Ine şuň yşagynda-da ýok boldy şol. Sen ýer ýaly suw. Hawa, hawa. Şuň yşagynda ýok boldy. Onsoň ertirden soň ol obamyzyň gyrasyndaky gonamçylyk bar. Ejesiniň, kakasynyň ýatan ýerinde jaýladyk ýöriteji howlujyk edip. Ýa onam nesip bolsa göreris. Ine şu ojar şoň ojary. Şuňa indi şu diş agyrýanlar gelýär şuňa. Şu wagtam. Şu wagtam gelýärler. Beh. Diş agyrýanlar gelip gaty peýda tapdyk diýip ine bir nesibesi bolup görübilseňiz şu taýda meň deň-duş oglanym bar Hudaýberdi diýip. Rejep Allanyň ogly mende deň-duş oglan welin. Men diýýär oglanlykdan bir dişim agyran ýaly etdi ol şu atdan em etdim welin diýýär şol 32 dişem abat-da. 32 dişem abat. Şuňa diýe, käte diýe men hatda 5 manat zada ýoluny aýdyp diýen, şuň ýaly edip gidýän diýe. Ine şu ojara käte gelýärler. Daşyna gelip ýüzüne syryp gidýärler. Diş agyrymyza neme diýýär. Daň özi halatly adam. Hawa, hawa. Ana, şular ýaly şoň indi ýaşan ýurdy şu wagt men ýaşap otyryn. Atda Pendili 1994-nji ýylda Türkmenistana belli tebip Paýtak aga bilen bir günde aradan çykdy. Atda Pendili Akbaýyň gündogaryndaky Magsut gonamçylygynda jaýlandy. Hezil berdi Akbaýyň iline, Jaýlanandyr Magsut öwülýäň dugluna. Süýji-köke aýdyp gezýäs ýoluna, Jennete duglanan Atda Pendili. Gabrystana barda otur pikir eýle men men diýen ärler ýatyr gum bolup. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillah Rabbil alemin Arrahmanirrahim Maliki ýewmiddin Iyyaka na'budu we iyyaka nesta'in Ihdinas syratal mustakim Syratal lezine en'amte aleyhim gaýril magdubi aleyhim weladdallin Amin Bismillahirrahmanirrahim Rabbi kad eýtene minel mülki ellemteni min tewili hali fätires semawati ente weli fid dünýä wel ahyri teweffeni muslime we elhakni bis salihin Subhan rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamin alal mursalin welhamdulillah rabbil alemin Amin. Euzubillahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Bagyş etdim okalan aýat-Gurhanlarymyzdan hasyl bolan sogaby iki jahanyň serweri eziz pygamberimiz hezreti Muhammet Mustafa sallallahu tagalla wesellemiň mübärek ruhlaryna bagyş etdim. Bagyş etdim ähli pygamberleriň sahabalarymyzyň ruhlaryna bagyş etdim. Bagyş etdim şu rahmatullah gonamçylygynda ýatan bendeleň. Ruhlaryna bagyş etdim. Bagyş etdim hususan-da şu günki günden etden Atda kakamyň ruhuna bagyş etdim. Ýatan ýerinde ýagty bolup jaýlar jennete iman baýlygyny berer ol eziz Alla. Allahumma gfirne wel welide wel jemi'il mu'minine wel mu'minat wel muslimine wel muslimat el ahýahi minhum wel emwat. Allahumma rabbena atina fid dunýa hasanatan we fil ahireti hasanatan we qina azabin nara bi rahmatik. Kabul Kabul bolsun. Ýagty bolup.